Ol ata, tüw az iýdipdir, häzir gyssaýan bolmaly-da. Oň ogly aýdypdyr, Eý, peder, görsmegi halkla bökeşet. Iýmesem ölerin-ä diýipdir. Men iýmeli ki diýipdir. Goft, Andaze negahdar, men iýme diýemak diýipdir. Dykyp durma diýipdir, goý bir ýerde diýipdir. Eşitmediňmi Kuranda aýtýar, Kulu weşrabu we la tusrifu, iýiň, içiň, israf etmäň diýýär Hudaý aýtýar diýipdir. Iýmeli, içmeli, israf diýdigi doýaňdan soň edafi iýmek-dä. Iýiň, içiň, israf etmäň diýdigi. Iki zat bar özem, iýip içýäň, galanyny aşhaldany ýap berýäň, israf. Iýip-içýäň, doýýaň, galanyň medä oklaýaň, bu-da esraf. Ikisi-de bija-da. Iýip-içýäň, bir gat aşgaldanyýa gazala dökülýär. Iýip-içýäň, aşgaldanyýa dökülýär. Iýip-içýäň, doýýaň, medäk dökülýär. Ikisi-de israfda aşmak. Allatagala iýiň, içiň, ýöne israf etmäň. Ne aşgaldanyýa bermeli galan nahary, ne ýalandan iýmeli. Ozal endaze bişirmeli, ýogsa sadaka etmeli. Howala. Ýene bir däne okaýyn üç bolsun. Allah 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 Allah. 260.